Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar, bu dersimizde Pygamberimiziň sallallahu aleýhi wesellemiň bir hadysy barada gürrüň ederis. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem bu hadysynda ymmatynyň içinde soňradan peýda boljak iki topar ynsanlar barada bize habar berýär we bizi şol ynsanlardan bolmakdan ägä edýär we olaryň dowzahy ynsanlardygyny aýdýar. Bu hadys Sahyh Muslimde gelýär, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Synfani min ehlin-nar lem arahuma, kowmun ma'ahum syýatun ke'aznabil bakari ýadribuna bihan-nas, we nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilat, ru'usuhunna ke'asnimatil buhtil ma'ila, La ýedhulnal jennete we la ýejidne rihaha we inne rihaha la ýujadu min masireti keza we keza. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Meniň intäk görmedigim dowzahy bolan iki topar ynsanlar bolar. Şol iki toparyň biri ellerinde sygryň guýrugy ýaly uzyn gamçylar bilen ynsanlary urýan, zulum edýän kişilerdir. Ikinjisi geýnilgi emma ýalaňaç bolan zenanlardyr. Ol zenanlar özlerine meýl etdiren we özlerem meýl edendir. Kelleleri düýäň örküji ýaly tüňňerip durandyr, ol zenanlar jennete girmezler. Hatda jennetiň ysynam almazlar, aslynda jennetiň ysy uzak-uzak aralykdan gelýändir diýýär. Pygamberimiziň, sallallahu aleýhi wesellemiň, bu hadysda aýdyşy ýaly, ol iki topar ynsanlar bu ymmatyň içinde peýda boldular. Şonuň üçin alymlarymyz bu hadysa Pygamberimiziň mugjyzalaryndan diýýärler. Edil Pygamberimiziň peýda bolar diýşi ýaly, şol iki topar ynsanlar musulmanlaryň arasynda orta çykdy. Şolaryň biri elinde uzyn gamçylar, taýaklar we şoňa meňzeş esbaplar bilen ynsanlary haksyz ýere urup zulum edýän kişiler we zalymlaryň kömekçileridir. Yslamda musulman doganlar zulum haramdyr, hiç bir ynsana zulum etmek bolmaýar. Zulum edýäniň zulumy iki dünýäde-de jezasyz galmaýar, eger toba etmese, ahyrýetde jezasy dowzahdyr we bu dünýäde-de başyna öz eden zulumy esse-esse bolup gaýdyp gelýändir. Şonuň üçin musulman kişi ynsanlara zulum etmekden, ezýet bermekden gaty çekinmelidir we gorkmalydyr. Hadysda habar berlen ikinji topar musulman doganlar utanç-haýasyz, Takwalyk lybasyny terk eden, keseki erkeklere görünjek bolup, örtmeli ýerini örtmän, ýarym ýalaňaç, dar geýinýän zenanlardyr. Hadysda geýnilgi ýalaňaç diýýäni üstünde eşigi bar, emma Allah we Resulynyň buýran şekilinde geýnilgi däl. Geýnişi yslama görä, musulmançylyga görä däl. Şerigatyň ört diýen ýerlerini doly örtmändir. Bedeniniň şekilini belli etjek derejede dar, Bedeni tüňňerip dur, ýuka, boýny açyk, döşi açyk, saçy açyk, etegi gysga, ýarym ýalaňaç geýnipdir. Üstünde egin-eşik bar, emma ol lybas onuň örtmeli ýerlerini doly örtmeýär we hemme ýeri belli bolup dur. Ine, geýnilgi ýalaňaç diýilýär şoňa. Geýnilgi ýalaňaç diýýäniniň, musulman doganlar, ýene bir manysy, yslama görä geýnilgi bolmagy mümkin. Giň, hijaply, jilbaply bolmagy mümkin, emma edep-haýasyz, gözi-gaşy oýnap duran bolsa, atyr sepinip, makiýaža boýanyp, keseki erkekleriň öňüne çykýan bolsa, özüni şol bihaýa zenanlar ýaly alyp barýan bolsa, ol geýnen hijabyndan peýda ýok, o-da geýnilgi ýalaňaçlardan bolýar. Hijap geýip, özüňi şol edep-haýasyz zenanlar ýaly alyp barsaň, ol hijapdan, jilbapdan peýda bolmaýar. Kelleleri düýäň örküji ýaly diýýäni gyňaç, ýalyk we şoňa meňzeş bir zatlar bilen kellesiniň üstüni beýgeldip goýmaklarydyr. Käbir zenanlar ba kellesine bedre geýdirilen ýaly edip goýýarlar. Yslama görä şeýdip kelläňi tüňňerdip goýmak dogry däl, günäkärçilikdir. Ine musulman doganlar şu iki topar ynsanlar hadysda habar berlişi ýaly musulmanlaryň arasynda peýda boldular. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem ymmatyny şu hili kişilerden bolmakdan, şu hili sypatly bolmakdan ägä edýär we olaryň dowzahydyklaryny habar berýär. Hatda musulmançylyga görä geýinmeýän zenanlar barada hasam berkidip aýdýar, Jennetiň ysy uzak aralykdan gelýändir, emma ýaňky ýarym ýalaňaç geýinýän zenanlar, eger toba etmän ölseler, jennetiň ysynam almazlar diýýär. Musulman doganlar her kim ýalňyşyp biler. Bilmän şu ýalňyşlyklara düşmekligi mümkin. Emma musulman doganlar dogryny bileniňden soňra ýalňyşdan el çekip toba etmelidir. Allah Teala ählimize hak ýolda sebat bersin. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.